Arada bir magazyna bardım. Howa yssydy, marojna alayyn diýdim. Iň ýanymdan bir gyzjagaş girdi. 4-5 ýaşynda ejesi bilen. Jalayja, gözi äýneklije, ýöreýüşi, odunja boglan saçlary gyzymy ýatlatdy. Ejesi bir zatlar gürleşdi, magazynçy bilen çykdylar. Şol magazyna harit getirýänçim, kädirim tebe, käbir zatlaryň bahalaryny gürleşdiler, çykdy. Ýyllaryndan çykdym menen marojnyny alyp seretsem, ejesi bilen ýanky gyzjagaş duralga baryp durdular. Gyzjagaş ejesi bilen işläp ýör. Ýa-da öýde goýmaga adam ýok. Ilimdäki marojnyny şo gyzjagaşa bermek höwesi döredi. Barsammy, barmasammy, ejesi näme pikir eder? Köp pikirlenip durdum. Şey diýen barmadym. Şoňa entegem gynanýan. Şoň üçin şeýle ýagdaýlar bolmaz ýaly. İçiňizden bir isleg, höwes dörese gelse, gowy isleg bolsa, ony hiç şaýdanmaň we hiç açan soňa goýmalylar. Innem şo gyzjagaşy belki ýene görürüm diýen arzuwda. Belki.